Çärjüň 30-njy, ýagny öňkä dibilen 3 punktdaky orta mekdebinde Ýagşybaýew familýaly polisiýa işgäri mekdebiň çağalaryny üýşürip ýygnak geçiripdir. Ýygnakda Ýagşybaýew çağalara şeýle görnüşinde bir wakany gürrüň beripdir. Ýakyn günlerde başga bir mekdebiň bir okuwçysy daşary ýurtdaky habar kanallaryna ýurt bilen baglanşykly surat uradypdyr. Şol edeni iş sebäpli şu wagtyňa 5 ýyl hapis jezasy berildi. Siz hem daşary ýurda surat uratmaň, ýurdumyz tiz wagtda düzelýär diýip okuwçylara düşündiriş şäheresini geçiripdir. Biziň çeşmelerimiz hem öz gedeklerinde Ýagşybaýew okuwçylary gürrüň beren hekaýasynyň astyny bir aýa golay ýyzarlady we hekaýany dogurlajak hiç hili delil elde edilmedi. Gysgaça aýdylanda polisiýa işgäriniň gürrüňleri yalan we okuwçylary gorkutmak maksatly ýörüýte aýdylanda ortağa çykdy. Mundan başga-da Ýagşybaýew mektepleri ýygylyk bilen gezip okuwçylaryň ellerinden telefonlaryny barlamak üçin gaňyryp alýandygy hem ma'lum boldy. Telefonlary zorluk bilen alandan soň okuwçylaryň telefonuny ýzyna bermezden öň olaryň enatalaryny mektebe çagyryp çäri işlerini geçirýär we şondan soň telefonlaryny ýzyna berýär. Bu edilýän herekede bolsa halky gorkutmak üçin edilýän çäri işler diýilýär.